Teşekkür ederim hoş geldiniz hemmäňiz. O Mälik beg salam. Salam gowmy ýagdaýlaryňyz giç ýagşy. Giç ýagşy gowy özüň ýaly. Äý boljak bir mydar. Erbet bolsada gowy diýäýmesem. Erbet bolsa gowy diýme Mälik Berdi şu studentler barada näme bilýän bolsaň içiňi dök. Içiňi dök hiç kimi zadewać etmeden genel hemme kimi şo bir adamlaryň arasyna goşmadan şu näme içiňde bar bolsa studentleriň nähili kynçylygy bar bolsa näme görýän bolsaň aýdyp ber. Çünki ölen gyz barada maglumat alandyrsyň senem dogry dälmi? Hawa bir bir adam bolsa göz göz gezdirip aldym. Gynandyk. Ýöne soragam bar daraý. Bu zatlar bar haçana çenli dowam etmeli? Ha şu meň ýanymda-da bar Akmuhammet Ylýasow diýilýän şo gijäň ýary bar işläp ýörkä üstüne diwar ýykylyp ölen oglan. Şu meň ýanymda-da şolam. Oň oň hatyrasyna bar ne ene-atasy aglady, gözýaş dökdi, ne hökümetden talap etdi, kim bilýär. Gynandylarmy şolar wapşe diýilýän bar soragam kellä gelip dur. Biziň ene-atalarymyz bar-a bizi nirä tigirläp dur häzirki wagtda. Ol ynha bulam bir ullakan sorag. Wapşe. Onsoň eý bu pul meselämiz-ä ony aýdybam oturmaýyn wapşe bir. Näme üçin Meňä aýt Mälik geldi. Meňä liçno bar özümde häzirki wagtda ne kartym barly ne beýleki zat Westerden emma häzirki wagtda pulam iberip bolanok. Işlemeliler näli şu it ýalak bolup bar haýsydyr bir şu ýerde ýerli ýaşaýjyň işiginde ýa rastwor garyp duransyň ýa ne kerpiç daşap ýörensiň ýa musor arassalaýansyň şo bir Eý türkmen bar näli Gul derejesinde bar hakykatdan hem geldik däre onsoň Türkiýede wapşe eken bu. Geçen gezek bar Ahmet dostumyz bilen habarlaşdyk. Neme pasyrdyň bolmasa işläbem bolanok diýýär. How bu nähilek bolýar diýip bar meni haýran galdyrdy onsoň. Eý Adam adam bolup bara gelemiz soň bir talap zat bir edip bilmerismi diýilýär bir nemede barda. Her kim bar özi üçin talap etýär. Siz näme edip bildiňiz, siz näme başardyňyz diýip bara bizden garaşmaň adamlar. Siz bara şeýle interesny soraglary berýäňiz. Siz näme başardyňyz, näme edip bildiňiz? Türkmenistanyň içine gitde geple diýýäňiz zat diýýäňiz. O men saňa bara Berdimuhamedowy aýyrybam beräýinmi? Bermäýinmi? E wapşe bir düşnüksizleý bar. Biziň halk bar şu mentalitetem wapşe menä hiç düşündirip Genelleme bilemok. hemmesi üçin aýtmaly ýöne dogrudan hem şu zatlary aýtýan adamlar bar. Dogrudan hem şu düşünjede bolan adamlar bar Mälikberdi dogry aýtýaň. Ýöne bu zatlar nirä çenli dowam etmeli men şony düşünip bilemok. Nirä çenli dymmaly? Nirä çenli ölmeli? Çagalarymyz ölüp otyr a, çagalarymyz. Studentlarymyz ölüp otyr mundan beteri barmy? Işçileri men aýdyp sanap sanap durjak däl. Eý meň Haýsy pikirimçe birini aýdayyn? Dürsoltan aýdyljak zatlar bar şu wagta çenli aýdyldymka diýen. Menem öz kanalymda şu janymdan syzdyryp bar her gezek düşündirýän düşündirýän düşündirýän. Biziň halkam bar şo serialyny kriminal bar kino görýän ýaly ýöne şol bir zady diňläp otyrlar. Oo. Bir herekete geçiň o adamlar bir jan adamlar gaýrat ediň bir. Ee, biziň bar ýene atalarymyza galsa bir işler ýok bolmaýar. Olar bar bizi gaýtam saklarlar naobarot. Şeýlelikde bar özümizden başlap özümiz herekete geçmesek bize birinjiden hiç kim kömek etmeýär hiç bir ýurt. O Erdogana, Trampa, Baýdene, Putina olara neme edip oturmaň, nadeýs edip oturmaň. Hiç kim kömek etmez. Dogry. Seň özüň okaýan ýeriňde barmy studentlerde bir hereket? Näme diýýärler, nähili seredýärler şu ölen ýitenlere? Kynçylyk çekenlere? Şeýle bir zat aýdaýynlar, biziň türkmen halkda empatiýa diýilýän psihologiçki bir düşünje berilmedik. Bar arasynda, ýöne 99 ýa ýüzde %97 prosenti bezçuwstwennyý lýudi u nas. Kellede diňe pul, şu gün nädip geçirsemkäm? Öýe pul ugratmak. Diplom eýdip beýdip ýapmaly, äý şon ýalak neme, işlemeli pul gazanmaly ana şon ýalak tendensiýalar bilen gezýärler. A tak bir nä hökümetden bara şu wagtky häzirki bolýan marazmatika bara bir jogap hökmünde bir talap edeýin, zat edeýin. On ýaly düşünje ýok. E, sorasaňam näme üçin bar ine şun ýaly dymýaňa zat diýseň, aý, Mälik bagyşlaý bar, seň bul etýän zatlaryň bar politika bilen baglanyşykly. We maňa bar mun ýaly soraglary berme, sen meni politika sokjak bolýaň. Aý ýok jan dogan şu bolýan zatlar politikaň netijesinde bolup dur onda men saňa aýdaýyn-da. Şu indi şu daşary ýurtda gulçulyk çekip ýöreniň şu politikaň netijesinde. Berdimuhamedowyň we etýän alyp barýan seň arkadagyň we netijesinde şu zatlar şu wagtky ýagdaýda amala aşyp dur. Nurana näme üçin, näme üçin özümiz şu ýagdaýa getirdik? Bizem gorkýas, biz hereket edip ýörüs-ä. Biz bir zatlar üýtgetjek bolup ýörüs-ä, birazjyk goldamak kynmy? Gaýrat ediň-ow, nirä çenli gorkup ýaşajak? Gorksam ölüp otyrys, gorkmasam ölüp otyrys. Nurana, sesimizi çykarsam öljäs, ölýäs, töbe estagfurullah, öldürjek adam bolmaz. Ýene öldürse ýene halkymyz kurtular. Ýöne sesimizi çykarmasam ine ýaşajyk adamlar, ýaşajyk studentler ölüp başlady. Näçe adam ölüp galdy. Nirä çenli sesimizi çykarman dymyp oturjak. Men düşünýän çagalarymyz bar, men düşünýän maşgalamyz bar. Her gün şu temada gepleşýäs. Nirä çenli gorkup oturjak şu zatlary bilip içiňizde saklap kesel bolup gitýäňizow munça stres bilen munça gaýgy bilen dert bilen. Şu ýa-da bar şu ina Dursoltan seň bar pikiriňi alal alsakda nähili bi Watan dönük diýilýän bir imiji bara dakýarlar-da, ýarlygy dakýarlar bize, şun ýaly pikiriňi aýtsaň. Şon ýalak bar ýarlykdan gorkup bar neme etýärlermika biziň adamlar, çekinýärlermika? Aý bilmedim aý. Şony saýgaryp bilenoklarmyka nä men na aç ölüp gelýänleri onsoň men aç ölüp gelýänim bar şo hökümete düşündirseň öz etmeli işlerini bar düşündirseň sen watan dönük bolýaň. O nägilek bir Sagdyn pikirlenip bilmeýän adam bolsa bir hmm. şoňa düşünmeli däl sagdyn pikirlenýän adam bolsa. O wapşe şo zat saýgaryp bilmeýän bolsalar, eý jan doganlar Berdimuhamedow bu watan däl. Ol gümün çeksin biz ýaly siz ýaly adamlar. E, watan bu Türkmenistan ene topragyň göbek ganyň daman ýeri. Şo zady bir saýgaryň o watan diýse bu tarapyna öwürseň Berdimuhamedow däl o zat. Adam däl bu näme bir. O Hudaý ýasap ýörler käbirler o Berdimuhamedowdan. Arkadagymyz näme dagymyz? Seň arkaňdaky dag şol. Problemny dag seň arkaňdaky. Menä nädip aýtjagym bilemok. Serdar aýtýar Mälik ýok ondan däl taýynlap bermeli halka hemme zady diýýär. Aý nätdiň aý. Supermen gelip halas etmedimi seni? Taýýarlap bermek. Ýok, taýýarlap berip bana şuny ýaly hak hukugyny düşündirseňem agzyna suw alan ýalak bolup durlar, otyrlar, ýatyrlar şu düşekleriniň aşaklarynda. Binamyslaý şu ýeriňde bir birazajyk namysyň bilen wyždanyň bolsa aýtýaň sen öz pikiriňde ýöne şu ýeriňdäki kükregiňdäki saklaýan nemäň hapa. Nuran Nurana ýazypdyr men prezident tarapda däl näme etmeli bolsa ederin men siz bilen adamlary düşün ah Nurana biz adamlary düşünenimiz üçin şu ýolda biz adamlary düşünenimiz üçin adamlara rehmimiz halkymyzy düşünenimiz üçin janymyz ýanany üçin biz şu ýolda Doganjan adamlary düşünenimiz üçin ine boljak zatlary bolup oturan zatlary gözüne gözüne sokup aýdyp berip otyrys hemme zady başga nähili düşüneli biz biz nabarot adamlary düşünenimiz üçin aýdyp otyrys şu zatlary. Bärde bir dost ýazypdyr, adyň ýok, zadyň ýok, özüňem ýuser, gürlemän başar-da gutaran diýýär. Äý, özüň bara nä başlan bolsaň, men gutaran bolsam, senem başlan bolsaň, sen gürlemäni öwrenäý. Gel ýa-da efire, gepleşeli. Gaýratyň bar bolsa syrtyňda elbetde. Adyň ýok, zadyň ýok, blat. Bagyşlarsyň Dürsoltan, Wapşe nerwä degýär şun ýaly näme maraz. Okama, okama. Sen oňa jogap beren saýy özüni bir zat diýip pikir etmesin. Görme. Deme kudursun. Deme kudursun. Normalny pozitiwny Hak kommentariýalar hukuk ok. bilýän-äý Habibiň suratyny goýupsyň. Hak hukuk bilýän adyň ýok zadyň ýok. Oň aşagynda näme diýereý. Äý wapşe-laý bärde. Mälik näme edeli diýýä. Näme etmegi garaşýaňyz adamlardan diýýä. Adamlardan bar şu indiki ädimimiz bar indi şu ýurduň daşynda bar nelegal ýagdaýda gezip ýören raýatlarymyza pasportlary ýok-a olaň ha. Onsoň bar şo pasportlaryny türkmen we ilçihanalary çalşyp bermekleri üçin täze pasport bermekleri üçin bar skoro Allamyrat Rahym bilen bar gol ýygnamakçy bolýas. Elektron görnüşde arza ýazyp taýýarlap ýör. Indi şoňa bara gol çekilmeli bolanda gaýrat ediň göte goýmaň adamlar. Ine şu ýerden aýdaýyn. Şu bara indiki herekete geçirjek iş ana şo barada bolar. Geçen gezek Allamyradyň özem aýdyp berendir, menem bir gezek ýatladaýyn şu efirden peýdalanyp. Birazjyk birazjyk efirde aýdan zatlaryňa dikkat et. Soň adamlar şu gol çekmeli ýerlerinde hemmäňize hökman suratda Görkezeris nädip etmeli näme etmeli kimiň pasportynyň srogy dolan bolsa köne pasporty bar bolsa hemme adamy ýygnaly näçe gol köp bolsa şonça gowy bolar. Dogry. Näme etmeli bolsa bolýa ederis nesip bolsa diýýä. Nesip bolsa aý hawa bu häzirki wagtda bara biziň halk söz berip bir söz berýändirler ýöne şu edilmeli bara işiň üstüne gelinýär ana şonda bir Göreli dur öňünden öňünden zat etme nesip bolsa. Oý ýöne garaşyp göreli. Bir güni belirläp ýola çykalyň arkadaşlar men gidemiyorum diye delirdim bir gün Pidakogluk boldum ýa. Pidakogluk boldum diýýär. Indi watandaşlar öýüne gitjek adamlar barmy dogrudanam? Ine ýollaryň açylmasyny garaşyp oturan adamlar barmy? Meň Näçe adam? ýanymda 700 sany bar student okap ýören bolsa, şoň ýaryndan köprägi öýüne bara gitjeklerden bäri. 450 diýmäýin, 425-i öýüne gitjeklerden diýýär. Hawa. Käbirleriniň pasportlarynyň we srogy dolup gelýär. Şu öňümizdäki bar dekabrda pasportynyň srogy gutaryp gelýän oglanlar bar ana şu e, näli goňşularymyň bar ikileň şu öňümizdäki dekabrda bar pasportlarynyň srogy dolýanlygy sebäpli indi bärde wiza basdyrmaly mejdunarodny otdelda. O ýerde-de basyp berjek gel diýipdirler, gidiň-de öz Türkmenistanyňyzda neme ediň, bolmasa şu ilçihanaňyza ýüz tutuň diýip aýtdylar. Ilçihanadanam derek ýok indi geljekde şeýle talap etmesek umuman şeýle ýagdaýlar. Näçe näçe sany aljak uçak? Özümiz pul toplap, hökümet ara girmese hiç zat edip bolanok. Hökümeti şu ýollary açar açar ýagdaýa mejbur etmeli. Näçe gezek Seň pikiriňçe naprimer challenge etsek adamlar öz hesaplaryndan aç ýollaryň açmagyny talap etse açylarmy ýollar Mälik seň pikiriňçe köpçülik bolup etsek. Hawa iliň güýji siliň güýji diýlipdir. Köpçülik bolup bara bir düýpli herekete geçsek elbetde açylyp biler hawa. Talap ýes Ýaman köp talap. durduk. Ýaman köp durduk şu meseläniň üstünde özümiz edibem görkezdik. Ýöne goldan bolmady Mälik. Eý, biziň bari näri kreatiwnost ýok däl biziň halkda bir aktiw däl. Bir işe geçiljek bolunýar, aktiw däl. Türkmen portaly bilýäňmi neme Dursoltan? Hmm. Şu Türkmen portal bar, şu gün bir wideo goýupdyr Instagramda, görsem ýurduň içinde şo poçtalar bar, nähili şun ýaly amatly bahadan ugradyp bilersiňiz zat diýip bir zatlar reklama etýärler. Aý ýok, jan ogun ýollary açyp biz bar ýurduň daşynda kösenip ýörüs zat diýip. Kommentariýasynda bar şon ýaly ýazgyny bar men görmedim. Ana şon ýalak ýerde bar öz özleri bar talap edip bilenoklarla sebäbi gorkýarlar. Ana şon ýalak ýerde özüniň kösenýänini aýdyp bilmeýän bolsalar, ýaňky ýagdaýda bagyşlarsyňyz welin men-ä garaşamok. Bärde Serdar ýazypdyr. Men-ä şu wagt oturan ýerimde tanyşlaryma gideliň ýoly açalyň diýän welin olar näme diýýä dollar galdy gitmäliň. Dollar bärde-de galdy Serdar. Bärde-de galdy. Türkmenistanda galmady diňe. Türkmenistanyň içi bilen gürleşýän. Türkmenistanyň içindäki adamlar. Aý aýdyp aýdyp dertlerini dogrudanam bilýän aglasyň gelýär Mälik aglasyň gelýär. Ine diýýär adamlar nähili kynçylyklar çekýär. Toplanmak niýetiňiz bir barmy diýýän, bir bize bir herekete geçjekmi diýýän. Adamlar herekete geçjek ýöne diýýär agzyňy açmaga gorkýaň diýýär. Häzir biriniň ýanynda bir zat diýdiň eltip satýalar diýýär. Şu adamlaryň içine şunuň ýaly Özüni, Eý. halkyny satyp ýören adamlary sokdular, biläňmi, şunuň ýaly agzalalyk döretdiler. Biri-birine ynamy ýok adamlaryň. Wapşe birek-birege ynam däl, ilki özüne ynanmaly bolun, özlerine-de ynananoklar-a biziňkiler. Dogry. Adamlar soraglaryňyzy berip bilersiňiz bu diňe öz pikirlerimi aýdyp oturmaýyn siziň hem pikiriňizi diňläli. Dollar 40 bo 41 boldy diýýä. Ýat ýurtlarda ölüp gitýäs. Korkmuyorlar ben korkmuyorlar bence iyi de yapmışlar. Aynen öyle cesaretleri yok biz ya inanın halkımıza inanın halkımızdan haýyş ediň vatandaşlar. Her adam bara bir özüniň ýanyna efire çykmak hökman däl. Häzir şu efire goşulyp oturan adamlar bar aramyzda. Gaýrat ediň ýanyňyzda dört-bäş adam bir dört-bäş adamyň kellesini bir açyň bir düşündiriň bir adamlary toplalyň öz aramyzda. Şu wagtdan herekete geçeliň adamlar. Bir düşündireliň näme üçin aýaga galýas näme üçin görkezeli köp adamlar bilenogam köp adamlar häli bir gün bizi watan dönügi diýip pikir edýä watany satjak diýip pikir edýä ýurduň içinde Eý şu uruş ýerde-de turuzjak bolýa diýip pikir edýä. Dursoltan şu ýerde-de bar meni tanamaýanlar bar eken birazajygam bolsa özümiň awtobiografiýamy aýdyp bersem. Aýdyp ber aýdyp ber. Adamlar men Allamyradow Mälikberdi Mary welaýatynyň Sakarçäge etrabynda doglan. Özüm häzirki wagtda student statusy bar. Üçünji ýyl talyp. Russiýanyň Respublika Kalmykiýa Elista şäherinde okaýan student. Wsýo. Boldumy? Hmm. Bu aktiwist näçe wagtdan beri sen Mälik? Hawa Nähili şo karar neme berdiň türk aktiwist bolmaga? YouTube'da kanalymam bardyr ýa reklama bar käbir halap baramokda. Arkaýyn, arkaýyn, arkaýyn. Aýt, aýt kanalyň barada aýdyp ber. YouTube kanalym bardyr Türkmenistan ar-namys üçin diýilýär şo ýerde ar-namys üçin diýip bar şo adam bar şu näli priziw dary näli çagyrýas Ar-namysyňyzy bara goraň halk diýip bar şoň çagyryş hökmünde adam bar şeýleräk eşdilýändir. Samsyklaç bolup bilmegem mümkin ýöne şeýle at dakdym. Goşulyp bilersiňiz eger isleseňiz. Şeýleräk. Näçe aýdan bäri aktiwist sen? Nähili goşuldyň bu göreşe? Neme? Aýdyp ber özüň barada birazjyk. Geçen ýylyň bäri şu tomsundan bäri şul işleri alyp gelýän. Bu işlere goşulmagymyň sebäbem wagtynda bäri şeýle hökümet tarapyndan maşgalama bäri şeýle şyltak atyldy. Tipa meň kakam narkomanmyşyn, hatýa bäri hiç zat edenok. Pul almak sebäbi bilen ana şeýdip bar ýöňkediler şoňa aýyplama. Hemme zadymyzy diýen ýaly berip zordan sypdyk. Şu haksyzlyga-da bara sessiz galmaýyn geljekde bara şunýalak marazmatikalar bara meň çagalamyň meň başymdan umuman Allamyradowlaň bara başyna gelmesin diýip şu zatlar gaýtalanmasyn diýip bara şu işe başladym şu ýola düşdüm. A tak bara ýaman obidno şu töhmet belasy diýip bir bela bardyr o ýaman erbet zat. Aý umuman şeýleräk. Düşündim. Watandaşlar Mälige sorajak zadyňyz bar bolsa ýazyň soraglaryňyzy. Serdar belkem siziň sorajak zadyňyz bardyr. Başyňa bela aldyň onda sen diýýä. Hmm. E näme alsam şony alaýyn bari men dakansa gitjek. Sen ýaly ö, gurçuk ýalak bar ýerde süýrenjek gälle bagyşlarsyň. Soňam adamlar näme diýýär Mälik? Bir ýerik toplanaly diýýär. Şo toplanjak adam nähili nähili habarlaşyp bilýäs diýýär. Häzir biz 100 adam, 200 adam toplananymyz bilen bir zat üýtgemez. Şoň üçin köpräk halkymyzyň belli bir bölegine sesimiz ýeter ýaly etmeli. Watandaşlar efiri paýlaşaly gaýrat ediň. Neme intelligensiýalara Özümize çekjek bolmalymykak diýen. Intelligensiýaň adamlaryny bilýäňmi? Bir belli belli bilýäň-de. Hmm, sorap, soramasaň zat ýok. Halk bolup bar şolarda, ine goşulyň bize zat diýip, köpçülik bolup bar şolary çagyrmaly. Onsoň olaram bar, bir köpçülik halky görüp bar ruhlanyp bize goşulyp bilerdiler. Onsoň e, olar bar intelligensiýaň halkyň bar söýgüsini alan adamlar hökmünde halky ruhlandyryp Halka bir düýpli bara herekete geçmäne stimul, kömek berip bilerler. Hawa. Dogry. Biz bara ýaşlar hereketiniň oglanlary, gyzlary şu e, sungat işgärleriniň köpüsine ýüzlenip gördük. Srazy ignorirut etýärler bilen. Srazy. Ýa-da sögýärler. Ýa-da watan dönegi diýip aýdanlaram bar. Ýa-da okap jogap bermeýänlerem bar. Meň pikirimçe Mälik o adamlar häzir ýurduň içinde köpüsi hiç zat hiç hili hereket edip bilenok. Özüň bilýäň. Ne daý bog lişni bir ädim atdymy wsё sraz ýygnajaklaryny bilýär şoň üçinem meň pikirimçe olardan bir sungat işgärlerinden özellikle bir hereket garaşmak bir kömek garaşmak Men bar edil bu sözi aýtmak bilen bar ýurduň edil içindäki intelligensiýany aýtmadym-da, ýurduň daşynda-da bar ahyry türkmenlerden ýöne opýat bar şol siziň aýdyşyňyz ýaly bar gorkýarlar dary. Men politika goşulamok, ol bu bir giden şo bahana-da özüni gözleýänler. Onda näme Supermene garaşýasmy Marsdan gelmek üçin? Onda halkyň özi ine şu Belli bir gatlak halkymyzyň özi aýaga galmaly bolar. Halkyň dogrudanam aýaga galanyny görüp, näçe köp bolsak şonça gowy-da, halkyň aýagyny galanyny görüp belki ruhlanyp olaram podderžat eder diýen düşünjede men. Men köp pikirlenip görýän-de şu zatlary. Ine şu güne çenli gowy gitdi, bir ýylyň içinde köp zatlar edildi. Ýöne ýene birazajyk aktiwnost gerek diýip pikir edýän. Hawa. Näme başardyňyz, näme edip bildiňiz diýip soraýanlara-da jogap, e, şu wagtky bar ýollaryň ýapylmagyna şu biz şu biziň bar eden işimiz diýip hasaplaýan lişni. Sebäbi bar gorkdy dary. Ýok, ýok, onuň ýaly däl. Sebäbi seret, Mälik, ýollar ýapyldy, biz protestlere başlamazdan öň ýapyldy. Ne wirus çykar çykmaz Türkmenistan ýapdy ýollary. Ýok, üstüne näme üçin onda 2023-e çenli ýapylmasy, o näme üçin? Indi ýene wirusy bahan edip otyr. Daşary ýurtdan wirus geler, zat diýip, как будто Türkmenistanyň içinde wirus ýok ýaly gürrüňler etýärler. Beýleki ýurtlarda-da ma beýleki ýurtlarda-da ma wirus bar, emma granisler açyk. Näle? Indi Berdimuhamedowyň edýän işleri-de Mälik, Türkmenistanyň içinde wirus ýok diýýär, ýöne maska dakdyrýar. Waksina alýar, adamlara dogry düzgün urulanok olaram. Ýene-de ýollary açanok, wirusy bahana edýär. Berdimuhamedowyň alyp barýan syýasaty-da garaz düşüner ýaly däl. Näme etjegini özem bilenok meniň pikirimçe. Eý, wapşe düşün. Bärde ýazyp durlar saýlaw edip, ogluny goýup soňam ýollary açar diýýär. Ola boljak zat. Bolarmyka dogrudanam ýol berermi halkymyz? Elbetde bolar. Elbetde bolar. Ýok. Çykjak adamlaram bar şu ene-ata saklar-da. Ýok, çykaýma oglum. Eý, bizi bar neme ederler? Basyş bor bize. Ýok, çykaýma sen binamys bol, öl bolyn bar çykma diýip aýdarlar ene-atalarymyzdan hem. Meň bar lişni ene-atamdan eşiden zatlarym şu boldy. Düşündim. Umuman şeýle binamyslyk bilen, namartlyk bilen, nadanlyk bilen biz hiç ýerik baryp ýetmeris, gurçuk ýaly sermeneris şo ýurduň daşynda. Albina halky diňlemän bolsa halk diňledip biler özüni bilýäňizmi? Diňledip biler birlik bolsak. Halky halky diňlänok. Soradyňmy, talap etdiňmi sen ilki? Talap etdiňmi şondan? Sesiňi ýetirip bildiňmi? Hiç zat barlap görmän biz diňlänok, edenok, eýdenok. Dogry. Soňam Mälik bärde häzir e, mugallym aljak bolýar. Mugallymyňam aýtjak zatlary bar. Şu musafir e, ýaýynjy diýip şony nähili açmaly bilýäňmi sen? Ýaňy sen etdiň-ä. Ikinji nememi? Hawa, efire ýenem birini goş. Oň özi, oň özi, oň özi zapros ibermeli, onsoň Şu ýerde iki sanak bar, goşulýan neme bar ekende. Zaproslar gelensoň dobawit diýip bar, sen özüň goşsaň gelýär. Wsýo. Düşündim. Onda mugallymy hem alaly Mälik bolýamy? Köp sag bol beren gürrüňleriň üçin. Ýene başga günlerem garaşýas hökman suratda. Sendenem birazjyk TikTokda aktiwnost garaşýas Mälik. Hany nesip bolsa. Bolýar. Nastroýeniýalarym edil öňki ýaly däl bolanda. Bolýar. Şony aýt özümizem şonuň ýaly zor zar zor girdim efire. Bolýar. Sag otur paka. Bolýar. Köp dogry. Mugallym sizi garaşýas. Salam aleýkum mugallym. Salam aleýkum. Ildeşler salam Dursoltan. Aleýkum salam. Gowumy? Sag-aman ýörmüsizler? Ýaňy näme bilen gowy çykyş etdiňiz, Mälik bilen gördüm. Da men bir şu gün güni bilen işde bolansoň dogry bilemok. Ki näme hakda gün kim boldy o ýerde bizde ýogalmyş gyzlardan kim o? Bir gyz wepat boldy diýdiňiz. Rossiýada bir student gyzymyz ýogaldy mugallym. 28 ýaşynda Daşoguz welaýatyndan. Hawa, Daşoguz welaýatyndan. Sahyr, hmm, sahyr bar eken. Ýok, Rossiýada. Ha. Sahyry bar eken. Sahyry bar eken. Şu studentlara pul hmm. geçenok 3 aýdan bäri. Indi Western puluny ýapdylar ha. Men ýakyn çykdym TikTokda goýdum. Bir gyzyň ene-atasy obadaşym haýyş etdi. Özleri iki hepdemizden hem köp bolupdyr da. Gatnap diýä ýolda galdyk. Nirdeki dokumentleri soraýar diýler. Nirdeki gerek däl dokumentleri özem originalyny soraýar da. O diýeni para soraýar. Biziň halkymyzda nirede olara para beribem özüni az duz iýmegine, çöregine para pul tapyp bilmediler-de. O para soramagyň maksady o para soramak. Hemmämiz bilýäs şu ýagdaýa gelip ýetdik ahyrsoňy. Indi şu çagaňa pul geçirmek üçinem birine näme bermeli-de, para bermeli. Aç ol ony gyzyklandyranok. Çagaň seniň o ýerde açmy, dokmy, o gowa nähili ýagdaýda olary gyzyklandyranok-da. Şo ýagdaýa ýetdigem biziň halkymyz dymyp agzyna suw suw alan ýaly bolup otyrlar indi näme etjek. Ahyry men bärden pul geçirdim şoňa indi haçan berse berer gep onda däl soň o gyzyň özem maňa jaň edip daýy köp sag bol Iki gün zat iýmändir-dä çagajyk, iki gün, gyzymyz ikinjimi, üçünji kursda okaýar diýdi. Iki gün zat iýmändir. Şo men nämedenden soň gidip Şu gyzam, mugallym, bagyşlaň kesýän, üç gün, üç gün şonuň ýaly gezipdir. Sahyr adamlar normalny pitaniýa almaly bilýäňizmi? Hä, sahyr keseli bar adama bolsa aç gezmek ýaman protiwopokazano, dogrymy? Hmm. Ha, dogry. Indi bu garaşyp otursak, milostyna garaşyp otursak, mundan beteri bolup otyr, adamlar çydap otyrlar. Biziň halk garaşyp otyr. Eý, ertir gowy bolar-da. Hiç haçan gowy bolmajak. 30 ýyllap bir gördüňizmi, bir gün ilerlänini. Hiç haçanam iler, yza, tolko yza gidip otyr. Men de ýakynda şu hemmeler ýol, ýol haçan açyljagy gyzyklandyrýar adamlary. Soltan men şu hakda men oturyp pikirlendim bir ýakynda şu bir bäş-alty ýyllyk mundan öňki wagtda şu Azatlyk radiosynda şu bir wagt biziň türkmen Türkmenistandan giden adamlarymyz bar eken. Türkmenler. 70-80 ýyllap şu Türkmenistanda, ete Owganystanda ýaşap ýörler. Şu ýaş wagtlary baýlar nämeden-de şu mallaryny sürdürip, soň bularam şolar bilen ötüp galypdyr aňryk. Aňryk geçip galan-da şu Owganystana geçip galanlar. Şu baýlaryň mallaryny sürüp bile bu garyp nämeler, soň garyndaş gomlary, nämeleri, dogan garyndaşlary hemmesi ýurt Türkmenistanyň içinde galan. Soň şolar. Yzyna haçanda geçjek bolsa, biziň dogan garyndaşlarymyz bar bärde diýip yzyna geçjek bolsa, ony geçirmändirler. Şo ýerde soň ömri ötüp, soň şo Soýuz ýykylyp, Türkmenistan garaşsyzlyk alandan soň, olar bäri yzyna geçjek bolsa, türkmen begenipdirler-de, bäri gelip indi ýene dogan garyndaşlarymyzy göreris, öz watanymyzda öleris diýse, Türkmenistanam geçirmändir olara. Näme üçin? Şu ýerde indi adamlaryň häzir kellesiniň işlemän indi biz häzir bäri çykdyk bäri. Şu SSR-iň adamlary iki sany Hramow bilen Žadanow diýýärlermi? Biziň häzir şu ýurtda prezidentiň sowetnikleri häzir şolar. Edil şu syýasat hem häzir Türkmenistanda ýöräp otyr-da. Eger biziň halkymyz aýaga galmasa häzir, häzir galyp şu näme etmese, trebowat etmese, bizem şol Owganystana göçüp giden göçüp däl, prosto mal sürüp giden türkmen watandaşlarymyz bar. Şolar ýaly bolup galýas. Häzir biz näme üçin gerek bolup durus? Bu häzir şol 7000 näme ýasapdyr diýdiň-ä, men onam gyzyklanyp gördüm. Olar şu geljek studentler bar-a häzir. Şu tomusda şol geljek studentler üçin diýýär. Bu Türkiýede, başga ýerde işläp ýörenler üçin däl. Häzir biz oňa näme üçin gerek boldy? Biz häzir her gün 7 million, 5 milliondan 7 million Türkmenistanyň içine pul goýberip durus. Şonuň üçin biz gerek bolup durus häzir buňa. Şonuň üçin biz eý diýip, beý diýip aldap otyrlar. Haçanda Türkmenistanyň özi öz gününi görüp bilse, da gazy satyp ýa-da neftini öňki ýaly satyp bilse, soň biziň şu 5 millionymyzdan hem geçýär, gerek däl oňa. Uje o pul az-da, hiç zat däl-de oňa. I granisalary ýapyk ýapar, ine Sewernyý Koreýa bar, Sewernyý Koreýa bilen Ýužnyý Koreýa. Şonuň arasynda-da edil şu Soýuzyň nämesi şo ýerde-de. Şu garyndaşlar bir bölegi bu tarapda 38-nji paraleli bilýärsiňiz hemmesi ikiye böldi. 38-nji paralel Sewernyý Koreýa bilen Ýužnyý Koreýany-da. Bu tarapa geçip galanlar soň bu tarapa hiç haçan geçip bilmediler. Granisalar häzir olaryň hem biziňki ýaly ýapyk. Nirede şunuň şo niýet bilen ýapylýar granisalar watandaşlar. Hälem wagty, hälem nämedenok-da, hälem tandyr gyzgynlygy gitmedi. Men Siz şuny azajyk düşünemok-da. hereket edip, hak-hukuklaryňyzy talap etmeseňiz, ömrüňiz şu ýerde daşary ýurtda galýar. Soň häzir näme üçin size gir bärde näme edildi, şoňa hem üns beriň. Häzir siz girdi-çykdy ýapmasaňyz, uje näme berilmän başlady, kimlik berilmän. A siz girdi-çykdy hem ýapmak üçin tolko öz ýurduňyza gidip gelseňiz gowy, dogrymy? Size çykdajy az, başga ýurda gitjek bolsaňyz, siz hemmäňiz bilýäňiz, Türkmenistan hemme ýurt bilen wizaly. Dogrymy? Dogry. Indi siz şo Türkmenistana girdi-çykdy etmeli. Soňam pasport hem bermeý otyr. Hemmesiniň maksady şol. Siz bärde pasportsyz, dokumentsiz hiç kime gerek däl bolup, soň sizi hiç kim diňlemeýärem. Häzir pasportyňyzyň nämesi bar zat. Siz soň onuň ýaly meniň graždanym ýok diýýär-de size ýapýar. Siz daşarda ömürlik galýaňyz hemmäňiz. Men uje şu nämeniň hökümediň planyny uje men sto prosent dogadats edip başladym-da. Häzirden hereket etmeseňiz soň giç bolýar. Hemmäňize men şuny diýeýin. Indi galanyny hem özüňizden görüň. Ýöne meniň çaklamam şol. Näme üçin ine şu Owganystan şol SSR dargandan soň hem Türkmenistan şolary goýmady içeri. Şol näme nämeden şo? Şol ýollar hiç haçan indi açylmaýar. Açylan ýagdaýynda-da studentlere şunuň ýaly adamlary içeri alýar, bir nämeden adamlaryny alýar, boldy. Watandaşlar Soň efiri paýlaşaly gaýrat ediň. Şunuň ýaly maglumat barda Türkmenistanyň içindäki tim bolýa häzir okuwyny gutarjak bolup ýören studentleriň öýlerine baryp ine geljekmi Türkmenistana geljek bolsa 3 aýdamy 3 aýda bir 500 dollar ibermägemi diýipdirler. Mümkinçilik bar bilet alalyma ine şunuň ýaly soraglar berip telefon nomerlerini alyp zat edip ýörler. O zatlar näme üçin edýär onda? Ýollar ýapyk häzir. Şol diýdim-ä, 7000 näme diýdiň, özüňem diýdiň, 7000 Hawa, näme bolsa karantin karantin zona. üçin jaýlar bar. Şol studentler üçin. Bu bärden näme barjak o nämeler üçin däl, bärden o Türkiýeden ýene başga işde işleýänler üçin däl o. Tolko studentler üçin. Biziň üçin Hmm. däl o. Şonuň üçin oňa näme edip oturmaz. 23-nji ýylam ol ýalgan. Ýalan zatlar olar. Ýalan zat. 23-de hem açylmaýar, 25-de hem açylmaýar. Ine görersiňiz. Şu ine şu nämeden ýürseňiz, hemmäňiziň häzir pasportyňyzyň srogy gutarýar oňa çenli. Köpüňiziň-de 25-nji ýyla çenli. Soň siz miting demonstrasiýalara çykyp bilmeýärsiňiz. Soň siz Türkmenistanyň pasportynyň srogy ýiten nämetdi. Soň siz çykyp haýsy ýurduň nämesi ekenem belli däl-de. Siziň üçin graždanstwaňyz belli däl-de, pasportyňyzyň srogy gutaryp dur-da. Znaçt daşary ýurt düşünýär Türkmenistan sizden otkaz eden siz siz ýa Türkmenistan graždanlygyndan özüňiz dobrowoýno otkaz etdi diýýär bitdi. Hemmeňizi anulirowat edip goýberýär gutardy. Arzalaryňyzy. Bolmasa şu ýerde bütin dünýä berýär pasporty. Bütin dünýä berýär pasporty. Gel näme üçin Türkmenistan bermeýär pasport daşary ýurtda? Näme üçin hemme ýurtlar iki iki graždanlyga ine bärde şu başga res soýuz respublikalarynyň başga hemme ýurtlardan şu ýerde moldowanlar bar, ukrainler bar. Hemmesi gelip bärde Türkiýede ikinji graždanstwo alyp bilýärler. Graždanstwo alyp türkmen alyp bilmeýär. Näme üçin alyp bilmeýär? Şo hukuklar öňden ýokdy. Ýuwaş-ýuwaş biziň hukuklarymyzy gysdylar. Häzir şu derejä geldi. Indi häzir biz Türkmenistanyň graždany bolmak hukugyndan hem mahrum bolýarys tizara. Şo şo ýagdaýa geldik häzir. O ýalan söz däl. Her kim kimde eger şu egninde kelle göterýän bolsa, göterýän diswitelny kelle bolsa-da, birazajyk şo bilen hem pikirlense, şo kelle bolsa. Hemmesi şo zada baryp otyr. Bärden paýyş söz aýdyp, planet, şatyr matyr edip, klounçylyk edip geziberiň. Kloun. Siz ertir soň özüňiziň kloun maskarabaz bolup oýnalyp ýörendigiňize sto prosent gözüňiz ýetýär. Häzir äý men politika goşulmaýan, oňa goşulmaýan. Haçanda seni çekip nämeniň içine getirdiler indi sen näme oturyp taýak iýip oturjakmy sen? Senem el göter deňinde söweş nämende. Ýok söweşem çagyrmaýar. Indi bu ýerde ýa birini ýykmaga-da çagyrmaz. Hak hukugyňyzy talap ediň diýýäs. Hak hukugyňyzy talap edip. Näme üçin bize berenok konstitusiýada görkezilen zatlary meselem konsullyk ýerine ýetirmeli hemmämiz agzybir bolup biz ogurlyk edemizok dogrymy lollyk lollyk etmedik ýa bir biriniň malyny soramyzok öz hak hukugymyzy talap edýäris agzybir bolup jemlenişip şo baryp konsulstwada Şuny şunuň ýaly şunuň ýaly bize näme ber diýip birinji haýyş edip göreli. Bermese talap edýäs. Onda-da etmese Türkiýäniň Daşary işler ministrligi bar. Şoňa ýazýas. Treboniýa edýäs. Sen şundan talap et diýip. Bize pasport näme oturan bu ýerde şu konstitusiýadaky nämeni ýetirmese srazu nota protest bildirýär. Türkiýäniň konsulstwasy näme Daşary işler ministri nota protest ýa person no grad edip işini ýerine ýetirmese nämä gerek bu ýerde Türkiýede onuň ýaly nämä konsulstwa şu wagtdan wagt eger şu zatlary häzir etsek hemmesini dokumentalny ogurlyk edemizok jümrülik edemizok biz onuň üçin etimizi iýjek adam ýok ine biz işler näme edip ýörüs näme biz ogurlyk edip otyrysmy ýa birini agdarjak bolamyzok öz hak hukugymyzy söweşmäň hiç zat gaty gygyrmaň ýuwaşja baryp talap ediň Agzybir bolaly, bir gün jemleşeli, gideli, müň adam, iki adam, birin-birin, bolmasa oçerde durup baraly. Gorkýan bolsaňyz, baraly, oçerde durup, yzly-yzyna gelip, oçerde duraly-da, hemmemizem şo bir talap bilen, pasportymyzyň srogyny uzaldyp ber. Hawa. Girdi-çykdy häzir, girdi-çykdy talap edip otyr indi. Biz nirä girip çykmaly? Ýurdumyz ýapyk, nirä? Türkmen halky nirä girip çykalar? Indi dörmüýä bolmasa şu türkmen Türkmen türk häkimiýeti bilen dilleşilen ýaly-da indi. Haýsy biri barsa, girdi çykdy ýap etmeseň bolanok diýýä-de. Indi nirä gitmeli? Ýurdumyz ýapyk. Hemme ýere-de, soň hemme bu ýerde ýörenler dokumentsiz. Dokumentsiz bolsa köçä çyksaň hem tutup durlar. Dogrymy? Dogry, dogry. Şu ýagdaýda-da, Aý meni politika goşmaň. Meni plan etmäň, men 5 manat pul gazan, kim gazanman oturan? Menem gazan, menem pul para, şu ýerde men diýen erkek aýlyk alyp ýörenleriň üçüsi, üçüsiniň aýlygyny, ýaşuly adam bolsam da men üçüsiniň aýlygyny alýan, men para gazanyp, pul gazanyp otyryn diýemok-a bärde. Žurnalistler bilen barmaly diýýär. Ýok, žurnalist nämä gerek? Žurnalistiň özi gelýär biz şonça adam toplansak. Žurnalist gerek däl. Hawa. Türkmen söhbet sag bol. Mugallyma telefon geldi. Men dowernosty aldym goýberdim emma posolige gitsin peçat gerek diýip bahana görkezýär. Apa baryp hökman suratda alyň edýän zatlaryny soraýan zatlaryny ediň ýene-de bahana tapsalar soň uje özümiz Adam haklaryny goraýan edaralara ýüz tutarys. Aýdan zatlaryny ediň mende siz men tapyp bilýäňiz. Eger ýene-de etmeseler aýdyşym ýaly. Hawa. Aý birimiz başlasak bir-birimizi tapyp häzir şo nämede bir zat satylýan bolsa bazarda bir zat. A siz derrew eger şo näme bolsa tapýarsyňyz-a, nirde satylýan ondan soraýarsyňyz, mundan soraýarsyňyz, şony tapyp barýarsyňyz nirde satylýanlygyny. A şo pasportam bir ýerde berilýän bolsa konsullyk bir-birimizi tapyp bärde indi men meň pikirimçe indi mundan soň hem çekeleşip bir-birimiziň nämämizi agtaryp dogrymy ýöresek gaty mundan hem gülkünç ýagdaýa galarys men toçny bilýän. Eger ýurtlar ýerler nämeler açylman galsa hiç ýollar çünki näme edip 23-e nesprosta edildi bu. 23-nji ýyla çenli garaşylýar. Eger Türkmenistan şoňa çenli nebit gaz satyp başlady işiňiz gaýtdy adamlar da. Eger meni diňleýän şu ýerde bar bolsa işiňiz eger Türkmenistan gaz bilen nefti satyp başlady ýa Pakistana mı nire bolsa ýa Kaspi deňiziniň aşagy bilen Azerbaýjana mı nire bolsa eger gaz satyp başlady işiňiz gaýtdy soň siz gerek däl oňa. Ine Owganystanda galan türkmenler ýaly soň başga ýerde galan bile Sewerny Koreýa diýdim-ä ýurduň bu tarapynda galanlar soň bu tarapa geçip bilmediler bu tarapdakylar bu tarapa geçip bilmän galdy. Eger Rossiýa gidenlerem gaýdyp yzyna girip bilmedi. Uje otkaz etdi olardan ýurt. Biziňem granisamyz edil şonuň ýaly zakryty gran dünýäde ýok onuň ýaly bir Sewerny Koreýa bilen näme bar. Başga hemme ýer baş şonuň ýaly ýapyk ýurdumyz. Hemme Bugün çärje bilen Bugün çärje bilen gepleşdim. Öýde hiç kim işlänok diýýär. Ýöne gaz üçin, tok üçin, suw üçin şoçik goýupdyrlar mugallym. Özümizde çykýan zatlar Ýok, men gaýtmanka bardy, 2 ýyl mundan öň bu hemme ýere geçirildi-de. Şonuň üçin pul sorap ýör adamlardan. Adamlar iýmäge zat tapan ýoklar. Şonuň üçin pul sorap ýör adamlardan. Hawa, özem nähili sorap otyr. Bärde meselem ine Türkiýede sen ýakan gazyň üçin töleýärsiň, dogrymy? Olar gelip diýýär, öňünden alýarlar. Toba etdim. Öňünden alýar diýýär. Öňünden, he. Şonuň ýaly ine nämeler bar, öňünden gelip, meselem, maý aýynyňkyny häzirden aprelden gelip alýar diýýär-de, sen näçe ýakjagyňy hiç kim bilenok-da. Şo ýagdaýa ýetip, şo ýagdaýda diýýär-de, bir haýran galýaň-da, gülkünç ýagdaýlar bar-da. Olam içerdäki halkyň ýaňky Mäligiň diýşi ýaly, içerdäki halkyň öz hak-hukugyny bilmeýşi ýaly. Ýok, men ýakynda geldim Dursoltan, dogry gürrüň da Türkmenistanyň içinde şu men diýdim 2 ýyl köp indi mundan bäri hem kän bir zat üýtgänok. Şu ýurduň içinde dogry düşüniň, birini ýa bir talap ýa birini urup gorkuzyp ýörenini men görmedim da. Men şu ýerden geldim. Huda bar-ow. Näme üçin halkymyz beýle korkak men bilemok da. Bir adamy biriniň men urup ýörenini ýa näme edip ýörenini bilemok. Şu palan etmejek diýen meniň ýaly nämeler etmejek diýsem meň bilen işi ýokdy da. Ýagdaýy düşündirip aýtýadym. Men şunuň şunuň ýaly men seni heläk edýän diýsem maňa dokunyp bilmeýärdi da, degirip bilmeýärdi. Soň bar diýýärdim men özüme bas sen öle samsyk kän diýýärdim da şo ýerde de. Samsyk bar şolary oýnap ýöreseň meniň ýanyma gelme diýýärdim. Problema gerek bolsa meniň ýanyma gel. Men saňa srazu problema tapyp berýän diýýärdim da. Şonuň üçin şu halk aňyrda galdy häzir. Bärem ki ýarysy çykdy. Şu ýerde-de öz hakugyny talap edip bilmedik halk ýarymy bärde, ýarymy aňyrda. Ýa şondan häzir biz şu güne düşüp ýörüs-dä. Bu gorkup bir-birini men şo 30 şu ýerde ýaşadym, o menem bir 28 ýyl. Men elmydam hak hukugymy talap edip geldim. Men iýen adama bolmady. Ýa men O ýerde-de ýalan gürrüňe birini atdylar, birini iýdi diýip ýalan. O ýerde-de kanun bar, işleýär kanun. Men şo bank geçen gezek bankda bolan gür berdim-ä gürrüň. Şolar gorkup meni bäri girkizdi. Näme üçin? Şolar gorkdy. Men prokuratura ýüz tutsamyzdan şolardan spros bar. Näme üçin etdiň diýip. Bolmasa o meni aňry geçirip maňa kim men onuň atasynyň oglumy kim ol meni beýle goýberer ýaly. Şo gorkdy, kanun bar. Şo kanuny ýurduň içinde-de ulanyp bilenoklar. Näse bäri geldiler, bärde-de ulanyp bilmän ýörler-de, bärde-de. Şo bir nämä barsak biz bir näme talap edemizok, biz hak-hukugymyzy konstitusiýa bolmasa elimizde konstitusiýa bilen bile baraly şo ýerde. We açyp şo nämelerni içe sen şu ýerde ýazylan konstitusiýa, şu Türkmenistanyň konstitusiýasymy diýip öňünden soraýas. Hawa şo diýse, şu şu punktlary sen ýerine ýetirmäge borçlumy? Hawa borçly. Onda näme üçin ýetirmeýärsiň diýip özünden sorap bilýäs, başga zat soramaýas ýa ony ýumruklamaga ýa urmaga, döwmege barmaýas biz. Daway sen şu zatlary ýerine ýetir diýmek üçin barýas ýanyna. Baryp açyp öňünde goýup, hawa şu diýse, şuny oglan indi näme et, gaýrat et onda ýerine ýetir diýýäs. Bolmasa şunuň ýaly, şunuň ýaly, şunuň ýaly, ine şu müň adam, iki adam häzir ýanyňda arza ýazýas-da Türkiýäniň Daşary işler ministrligine. Gol çekip şu ýerden ýanyňda ugratýas. Diýsek hany etmän bir görsün hany. Ony urup diýençmäçmäge diýemzok. Ine häzir şu ýerde gol çekýäs-de goýberýäs. Nota protest edip şu nämesi saňa geler ýaly edip. Hitrowka aýtýar mugallym. Türkmen şunça türkmenden arza geldi. Seret näme boldy bu sen işiňi etmänmiň diýip sorarlar. E, ýöresek aglamadyk çaga näme 10 ýyllap 20 şu ýerde ýitip gidýäsine. Dogry. Şu diýişiň ýaly 4000 adam bu ýyl-ýyldan garrap otyrys. Bu ýyl 8000 adam bolar. Indiki Hudaý Allah görkezmesin. Bärdine köpüsi men tanyşlarym bar, biziň ýaşdakylar da indi meň tanyşlarym. Köpüsi uje işem ýaraman ýaraman otyrlar-da. Ýaşlykdaky keselleri göterilen bir maňa haýyş edýärler bir golaýrak iş bolsa kömek et zat diýip, men ýaramok öňki ýaly işe. Aýdyň sesini çykarsynlar mugallym. Aýdyň bir göreşsinler indi. Ýok diýýän, diýýän bu her hiç düşündirer ýaly däl. Soň men düşündirip bilmänsoň Ela sen, ela iş men, men bilen işiň bolmasyn diýýän. Bar bolsa-da görkezjek däl diýýän. Sen hak hukugyňy talap edip bilmän ýören adam maňa gerek däl diýip, gaharym gelip menem sökýän. Men diýýär geçenki ýaz işe ýaramok indi. Köpüsi diýýär men watanymy watanymy diýýär maskara etjek däl diýýär-de. Men öňki diýşim ýaly-da. Soň men diýdim, seniň häzir şu ýöreşiň, şu ýaşyňda özüň deňi bir nämesine türk aýalynam erkegine garap şoň maskaraçylyk dälmi diýýän-dä. O ýerini bu ýerini ýuwan bolup diýdim. Pul berseň hemme ýeriňi ýuwup berjek, näme etjek diýip oturşyň. Dünýäde undan maskara zat ýok diýdim. Bu gördüňmi bir türki biziň Türkmenistanymyzda baryp pul ber, seniň o ýeriňi bu ýeriňi ýuwup berjek ýa gulçulyk etjek diýen bir türki gördüňmi diýdim. Birimiz gelen bolsak, onumyz gelse, 2 millionymyz şu ýerde ýörse, gözüňi aç-ow diýýän. Konse-de konso bir zatlaryň soňy bardyr. Ha bir on-on bäş adam gelen bolsa, bir ýüz adam gelip edip ýören bolsa, dogrymy? O tas ýarymy-ow bir türkmen halkynyň tas ýarymy gelip gulçulykda-ow bir dünýä bir akla sygar ýaly zat, birazajyk kellesi işlän adam şu zatlary eý men pylan pislik diýip öz akyl satýanlar bar bärde-de. Menem hiç kimden hor ýaşamok, hiç kimden ýa näme ýaşamak öňki gezegim diýdim men. Soňam watan dönügi diýenlere diýdim meniň edenimiň ondan birini watan üçin eden bolsaňyzam men pažalsta maňa näme diýseňiz diýdim. Ondan birini diýdim. Düşünýän. Menden men žostki gepleýän, üç gaty näme gürleýän. Men sport sport adamy, professionalny trener men. Meni tanamaýanlara ýene bir näme deýin. Men professionalny dünýä belli trenerleriň biri men. Küşt ugrundan. Üç sany dünýäniň çempionyny çykardym. Üç, üç sany Aziýanyň çempiony, ýigrimä ýakyn Türkmenistanyň çempionyny şahmatda çykardym. Sportuň hem iň agyr görnüşleriniň biri şol. Özem olimpiýskiý wid sporta. Dünýäniň paçti ýarym halky şu oýny oýnaýar şu şahmatda. Şonuň üçin şu widden çempion bolmak hemme widlere seredende iň agyry hasaplanýar-da adamlar. Iň agyry, iň agyr görnüşi şu. Потому что ine şu dünýäniň çempionlarynyň bir üç-dördüne dagy berdilermi diýýän. Dört sanysyna şu dünýäde iň akylly adam diýip Nobel baýragy berildi şolara. Ine häzir ýakynda şu dünýäniň çempion şu çempiony bar häzirki on altynjy çempiony Magnus Karlsen diýen norwegiýaly oglan iki şu näçe gezek iki gezek aldy dünýäniň iň akylly adamy diýen şol baýragy aldy. Küşt küşt boýunça dünýäniň soň ondan başga näme al Garry Kasparow hem aldy şony Garry Kasparow hem bilýänler bardyr. Iki bir gezek aldy şo hem dünýäde iň akylly adam diýip şol baýragy aldy. Şonuň üçin şo kyn wid sportda men şo sportda Türkmenistandan çempion şu wagt taryhynda ilkinji gezek kadetleriň arasynda dünýäniň çempionyny çykardym. Menden öň ellik altynjy ýeri alan ekenler. Şonam uly üstünlik hasaplap ýören ekenler-de. Ellik altyn bir türkmen oglany kadetleriň arasynda 56-njy ýeri aldy diýip, bir 128 döwletiň içinde, 88 döwletiň içinde 56-njy ýer aldy diýip begenişip ýörlen ekenler. Men şol ýaryşda bir sany birinji ýer, bir sany ikinji ýer alyp, Türkmenistanyň kubogyny üçünji aldy. Türkmenistan şonda Amerikadan, soňam Russiýadan soň üçünji ýeri aldyrtdym men. Muny ine kim şu türk görenler bolsa, men alyp getirip Türkmenistana berdim şol. Kubogyna. Berekella Dünýä mugallym. kubogyny getirip berdim Spasibo üçünji köp ýer köp kubogyna. Türkmenistanymyz üçin edýän aladalaryňyz üçin, Türkmenistanymyzyň adyny daşary ýurtlarda ösdüreniňiz üçin. Indi adamlar soraýar, mugallym biz nähili şahmat edip bilýäs diýýär. Näme edeli diýýär. Indi nähili? Ýaňy düşündirdim. Aýsa, köp sag bol. Ýaňy düşündirdim. Şu bir ýerde bir zat bar diýse, şu men maňa şundan peýda barmy, ýokmy diýip oturmaly däl. Iliň bähbidi üçin bolsa-da. Men hem häzir iliň bähbidi üçin edip ýörün. Bolmasa men häzir bärde watandaşlyk diýsem maňa watandaşlyk hem srazy berýärler. Men şu ýerde semýam bilen ýaşap ýörün. Ine çagam hem ýanymda, aýalym hem ýanymda, ýaşaýşym, gyzym hem bar şu ýerde, oglum hem getirýän ýanyma, hemme zadym gül. Ýok, men iliň bähbidi üçin edip otyryn. Özüm üçin däl, çagalaryň geljegi üçin, halkymyzyň geljegi üçin, şonuň üçin edip otyryn. Bir zat bar diýse, hemmäňiz şu wagtdan aýaga galyp ýaňky diýşim ýaly, gapyl galýaňyz, gapyl galýaňyz, hemmämizem ýurduň daşynda galýas. Häzirden, şu günden hereket etmesek. Äý, ertir gowy bolar, äý, pylan diýýä diýip akyl satyp bir-biriňize boş ber, onuň ýaly, hawa, gürrüňler etseňiz, ine şu 30 ýylymyz nähili geçdi häzir, gün-günden kynlaşyp barýar. Şunuň ýaly bolup, mundan hem beter bolup, ýurduň içine hem girip bilmän, puşmanda geçip gider ahmyr. Häzir bizde şu Mugallym indi miting bolsa şu meň pikirimçe indi miting bolsa şu efirde ýa-da zatda paýlaşmaly dälmiken diýýän. Şu çykjak adamlar belli. Adamlaryň nomerlaryny almaly, çatlara goşmaly. Indi miting bolsa efirde bermän toplanmaly Şu diýip pikir ýerde-de edýän. bir özüni aktiwist hasaplaýan adamlar bar bolsa biziň günememizde. Şularam telefon nomerlerini Dursoltanyň bolar, nämeniň bolar başga Biz ene goýup otyrys Myradyň nomerini türkmen biziň neme kanalymyz bar şu ýerde bir Myrat diýip oglanyň nemesi bar şu ýerde şol häzir alyp barýar. Şonuň nomeri dur. Şo oglana jaň edip Türkmenistan halk hereketinde beýlede Murat Kurbanow bar onuň telefonlary bar. Muhammet Düýejiniň telefonlary şu adamlara çykyň hemmämiz bir ýere jem edeli. Biz näçe adamlygymyzy bileli. Hatda barymyz baryp bir birinji haýyş edip görýäs konsullykdan dogrymy? Haýyş edip görýär, şuny ýaly, şuny ýaly edip ber biziň. Ýok, bolanok diýse, soň talap edip, konstitusiýa bilen talap edýäs. Bolmasa arza ýazýas. Biz urşa çagyramyzok hiç kimi. Ýa birini öldürmäge çagyramyzok. Biz öz hak-hukugymyzy talap edeli, ynsanlygymyzy, biziň ynsan, biz ynsan diýen bir mertebemiz bolmalyda her kimde. Şo ynsan biz diýip şony olaryň öňüne Siziň pikir edýän ad-nämeleriňizden däl, goýunlaryňyzdan Mugallym. däl, biz ynsan diýer ýaly-da, şonuň ýaly şertnama barmaly-da, bar. Mugallym iň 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 gowusy näme edeli bilýäňizmi bir adwokat tapaly. Bir adwokat tapyp ýüz tutup göreli ine pasportlar üçin Allamyrat Rahym herekete geçdi. Soň studentler üçin hem häzir arza taýýarlap otyrlar. Soň bizem näme edeli bir adwokat tapaly. Adwokat tapyp bir sorap göreli bu miting etmek üçin rugsat nähili alynýar, kimden soralýar. Men üç gezek arza berip gördüm. Üç gezek. Şo näme üç gezek arza berdim. Ahyr soňy maňa predupreždeniýe berdiler. Sen şu zada goşulma diýip. Hawa. Nähili predupreždeniýe? Goşulmasyn diýip nämeden eken men aýtmaýyn şu Türkiýäniň nämeleriniň özi diýen eken-de şuňa. Biziň iş işlerimize zada näme diýen adamlar bar. Şu ýaşuly goşulmasyn şu aýt düşündir diýen ekenler. Hawa. Şunuň ýaly-da. Bizi bärde men soň düşündim. Soň aýdan eken hiç haçanam türkmene berilmeýär diýen ekenler-de. Türkmene berilmeýär. Şonuň üçin garaşyň 100 ýyldan berilmeýär diýen. Şu miting üçin berilmeýär. Men ony 100% men sizlere şu ýerde Aýdýan opşy näme üçin-dä. Oňa nadýetsam etmäň. Indi ýene konsula baran ýagdaýymyzda mugallym öňki sapar men baranda belli başyma gelen zatlar belli. Soň nähili Ýok, bolarka? muny nätmeli? Biz bärde müň adammy, iki adamlygymyzy bileli. Elimize näme edip mitinge barmaýas, plakadymyz ýok, zadymyz ýok. Biz iş günleri barýas. Subota, moskreseniýe däl, iş günler baryp bilýäs-ä, dogrymy? Şu ýerde jemlenişýäs. Belli bir günde şu ýerde toplanyşyp barmaý birin-birin barýas şu ýere toplanyşýas. I şu ýerde talap edýäs. Nämä barýaň? Konsulstwa barýaň. Iş günä. Devlete kafa tutmuyoruz arkadaşım. Devlete kafa tutmuyoruz. Biz diyoruz ki bak biz zor durumdayız diyoruz. Anladın mı? Senele, bak bir seneden fazla kimse gidemiyor evine. Onlar gitmek istiyorlar. Burada ölenler çoğaldı diyoruz. Bak bizim öğrencilerimiz ölüyor diyoruz. Anladın mı? Devlet yok bizde. Devlet kalmadı. Türkmenistan devletinin başında oturanlar mafya mafya. Devlet yok orada. Anladın? Öyle bir dünya yok. Bizi bu şekilde kullanamazlar köle gibi. Ýok. Käbisi, käbiri düşünse-de düşünmezlige urup näme etýär-de, men düşünmeýän ýaly-da. Ýöne ýuwaş-ýuwaş düşünýär bir nämede o gowy kapan, gapanda gowy düşen aýagy nämedenden soň uje gysyp gymyldamaz ýaly bolan ýagdaýda düşüner. Nämede-de bar şunuň ýaly bende okuwçylarym bar-da, men şolardan näme diýen-de. Näme oýnap gidýär, haly ýaman bolýança. Haly agyr ýagdaýa, gaty çykgynsyz ýagdaýa düşenden soň pikir edip başlaýar-da. Men aýtdym, sen ýaňy pikirlenmeli ýerinde pikirlenmediň. Indi häzir sen uje çykgynsyz ýagdaýa düşdüň, indi pikirlenip başladyň. Indi indi peýdasy ýok, sen näme iş etseň-de peýdasy ýok diýen-de. Sen şoňa çenli pikirlenmelidiň diýen-de. Şonuň ýaly biziň halkam şonuň ýaly garaşyp oturýar. Nämede bu näme orslarda bar ya o biziň halk diýä şu paka öler hala düşmese doktora gelmeýär diýýär-de doktora. Şonuň ýaly-da. Soň doktora gelende de uje peýdasy ýok ýagdaýa düşen ýagdaýda doktora gelýär diýýär-de. Şonuň ýaly bizem ýurdumyz polny ýapylyp ýaňky diýişim ýaly. Ine Owganystanda galan türkmenler ýaly, başga ýerlerde ine Iranda galan türkmenlerimiz ýaly ýurda girip bilmez ýagdaýymyza gelensoň aýaga galarys. A soň giç bolar. Ýa biz bizi kimse diňlemezem. O aňram näme häzir näme edip bilen adam soňam islädigini edip bilýär-de. Häzir biziň elimizden gelip biljek zat bar wagty şu wagt biz hereket etsek bir zat gazanarys. Bolmasa ýok. Menem şuny pikir edýän. Men öz pikirimi aýtdym. Pikirlenip görälik hany Ramazan aýyna hem girdik mugallym. Ýenem bir şu Ramazandan bir garaşýan Muny geçirelim Hemme ýaşlar hareketi, ýaşlar hareketi, Murat Kılıç bolar. Şu hemmämiz toplanaly bir gün. Hemmämiz ýene bir maslahatlaşaly, nämeler edip. Bar aktiwistler jem bolup baryp Aktiwistleriň hem çagyrmaly dogry. Hawa, näme, ýok, biz miting bilen gitmeýäs. Biz iş günleri, budny günlerini gürleşýäs-de gidýäs. Bu bar, hökman 1000 adam gerek däl, birinji 100 adam baryp talap edýäs, soň ertir ýene 100 adam baryp talap edýäs. Soň şolar bir ýere otkaz berse, ýa otkaz berse kagyz ýazyp bersin. Bir zat, men otkaz edýän diýip kagyz, ýa wideo çekmege näme mümkinçilik bersin. Şony biz soň näme edýär, şo ýere priloženiýe edip, şo Türkiýäniň daşary işler ministrine, soň bir kopiýasyny hem OON-a iberýäs, ýa Türkmenistan Nämeniň ogşuň gol çeken obýazatelstwalaryny boýnuna alman otyrdy. Başga ýoly ýok munuň. Başga ýoly Muallim bir maslahatlaşyp göreli indi häzir karantin güýçlendi, Ramazan başlady. Bir maslahatlaşalam näme diýerler. Bärde indi gol galmagal bilen miting bilen zat alyp bilmeýäs. Bu prosto özümizi näme etýäs-de, maskara edip näme edip gorkuzdyryp. Hawa, tolka indi umny, umny hereket edem edýäs-dä. Russiýada umny golosowaniýe diýip näme diýýärler, şonuň ýaly bizem umny hereket edýäs-dä. Başga ýol ýok. Indi bize golosowat etmäge hiç hili hukuk zat galmady. Özümiz bizi dawno lişaýt etdiler o prawadan. Daže saýlaw bolup geçýärem halka diýmeýärler. Halk bilmeýär saýlaw geçipdir diýip soň ertirimi iki-üç günden soň halka äý saýlaw geçirdik pylanyny saýladyk diýýär. Bitdi. Şony aýdyň. Şu halkymyz trebowat etmänligi üçin şu zatlar bolýar mugallym meniň Hawa men pikirimçe. diýdim şu şu häzirem nämetsek şu ýurduň daşynda galýas hemmämiz. Ýene şuň ýaly agzymyzy açyp gezsek haçan alma düş agzym alma biş agzyma düş etsek. Dogry aýtýaňyz. Mugallym köp sag boluň Aziz bärde Guga diýen biri bar şuny efire alaýyn hany. Bolýar bolýar bolýar. Tarapyndan çykyş etjek bolýar. Edýän işleriňe köp köp sag bol sen gaty uly işler edýärsiň. Hawa Alladan gaýtsyn Allah razy bolsun senden eden işleriňden bereket tap inşallah. Sag boluň mugallym köp sag boluň. Ýaşkaň sag boluň paka.